Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Daşoz we Lewap vilayetlerinde suw joşuny emele geldi. Azatlyk Radiosynyň bu vilayetlerde habarçylarynyň tasdiklamagyna görä, muňa Amy derýanyň suwunyň joşup öz hanasyndan çykmagy sebäp boldy. 9 sentýabrda Gişlik Daşowyň Görögli etrawyna we Lewap vilayetiniň Kerki, Hojamaz, Darganata şeýlede Kerkiçe şäherçesine sil geldi. Wakada adam ýetkisiniň bolandygy ýa-da bolmandygy barada häzirlikçe maglumat ýok diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan ýerli habarçy 10 sentýabrda gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçy Amy derýanyň iki kenaryndaky ýaşaýyş jaýlaryna we etraplardaky pagta meýdanlaryna uly ziýan ýetendigini hem bellidi. Habarçynyň sözlerine görä, häzirki wagt ýerli häkimetler bu maglumaty köpçülikleýin habar beriş derişdelerine syzdyrmajak bolup elinde baryny edýärler. Gynansak-da tebii betbagçylykdan ejir çeken ýaşaýjylara ýardam berilmegi ilkinji mesele däl ýaly bolup görünýär. Ýerli häkimetler tarapyndan ýaşaýjylara kömek edilendigini häzirlikçe eşitmedim diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň we Türkmenistan Altyn Asyr neşriniň web saytlarynda ýurduň Daşoz we Lewap vilayetlerinde suw joşgunynyň bolandygy barada häzirlikçe habar ýa-da maglumat göze ilmeýär. Şeýlede Azatlyk Radiosy bu tebii hadisa barada Lewap we Daşoz vilayet häkimliklerinden hem häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Ýatlasak, bu ýyl mart aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri Türkmenistanyň dürli künjeklerine, hususan da Aşgabat şäherine we Balkan, Ahal we Mary vilayetlerine ençeme gedek güýçli sil geldi. Şonu güýçli we çawgaly ýagyşlar vilayetleriň ençeme owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlarynyň gelmegine sebäp bolup, munyň netijesinde köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna, ýerdeminlere we ekerançylyk meýdanlaryna ziýan ýetdi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet eýçiligindäki media terişdeleri tebii hadisalar we ilatyň çeken ziýany barada habar bermeýärler. Şeýle-de olar ilaty ýurtda bolmagy mümkin, howp hatarlar ýa-da tebii hadisalar barada hem köplünç habarly etmeýärler.